Bismillahirrahmanirrahim. Hiç wakytda gyzyň mähri atasyna, enesine, doganyna, hanawadasyna iýmeklik jaýyz däl. Syrf bir suraty Allah tebarek we teala mana şu ýerde aýtýar, ol näme? Aýal diýor, gyz diýor, özi hoşhal bolup diýor, hoşhal bolup, eger atasy bilen enesine, doganyna bagşyş etse mährini, onda jaýyz iýmekligi gaýry ozal jaýyz däl. Soň Seýýidina, Hezreti, Eşref Ali Tanawi Nawwarallahu markadahu näme diýýärler? Aýtýar ki, O merdum diýýär. O merdum, Allah Teala bu ýerde tibi nefsi zikr eden diýýär. Nämäni zikr eden diýýär? Tibi nefsi zikr eden. Ey garaň, bir tibi nefs bar, bir tibi kalp bar. Tibi kalp, tibi nefs ikisi fark etýär. Allah Teala bu ýerde tibi nefsi zikr eden. Tibi kalp näme aýtýar? Ýüregi hoşhal bolup. Ýüregi begenýär, hoşhal bolýar. Ana mäherini bagşyş edip goýýar. Bir. Ikilenjisi tibi nefs bar. Ýüregi owal aýtdyk ki tibi kalp ýeni ýüregi hoşhal bolsa diýdik. Ay ýüregi begenip duran bilen gyzym walla seň mäheriňe iýipdigi ol bagşyş etdi biran ata aýtýar şöýdip. Biranta aýdanam ýok. Ana gyz pahyr näme diýsin-dä? Bagşyş däl diýse bolsa öýüne getirmiýorlar ony. Gaýdyp meňkä gelme diýýär. Ene diýip aýtma maňa, ata diýip aýtma diýýär. Dogan diýip aýtma diýýär. Mähriň bagşyş etmejek bolsaň diýýär. Gyz biçäre şony bilýär-de, Äý, ondan görä hoşluk bile bagşyş edeýin diýýär. Äý, bagşyş-eý diýýär, eý, näme gep-eý diýýär. Ana bul ýüregiň hoşallygy boldy. Bul çalymýar mähirde. Mähirde bul çalymýar. Sizler gamyş köpür etjek bolmaňyzlar. Ýani gyzyň mäherine ata ýa ene ýa byradar, wala şuna bagşyş et maňa diýse olam eý bar eý bagşyş diýse halal bolmýo haram şol. Onda nädip bagşyş etsin? Tibi nefs bile bagşyş etsin. Nefsi hoşhal bolup bagşyş etsin. Nefsi hoşhal bolup bagşyş haçan eder? Sen mysala mana şul ikilek, üçlek, törtlek, bäşlek, altylek kança ki mäher. Sen gyzyň eline berdiň, mana diý, gyzym, seniň mähriň mana şul diý. Ýa bolsa şu bilen mal satyn alan ýanak 50 müň bir berýärler, 30 müň bir berýär, 20 müň bir berýärler. Ana şödüp beren bilen gyzyň öňüne getirip goý. Gyzyň, mana şul seň mähriň diý. Gyz doganym, seniň mähriň mana şul al diý. Ana indi gyz doganyňam şuny alsa, görse ki 20 müň, 50 müň birlek, ikilek, Ondan soňra-da pes aldyny eline, mülkiýetine geldi. Ýene dam aýtsa, Äý, maňa nämä gerek bulaý diýse, hiç gerek däl, al sizlere meň tarapdan bagşyş diýse, ana soň halal bolýar. Gaýry ozal halal däl. Indi men sizlere aýdaýyn. Kaýsy bir adam gyzyny şödüpdir? Kejebe gaýtjak bilen han gyzyň eline bir 50 müň rupiýa bereni, bir lek rupiýa bereni, gyzym, mana şuny äriň bile iý diýeni, maňlaýyňdan tawaf eder on defa. Atam muňa pul berip otyr diýip. Ýalanmy şul gep? Atam maňa pul berip otyr diýip on defa senden tawaf eder maňlaýyňdan. Sen ol işe deň ýok. Gamyş köpür etýärsiň. Mährden derek ýok, habar ýok, toý bolmazdan owal ötürip goýberipsiň, toýuňam karz bile otyrsyň. Pikir et. Billeriň dualarymyz kabul bolan ýok, lukma haram, iýmitler haram. Hemme zatlarymyz haram garjalan. Şu jähetden awlatlarymyzam towfikli däl. Alym hem dörän ýok. Hafyz Kuran bolmasy gyn bolsam amel etmiýor. Näme deýin men ol hafyzy Kuran amel etmese? Näme deýin ol alymy ki amel etmese? Ana şol ki bizler haram iýýos. Haram garjyýos. Biram mähriň gepi boldy. Indi bir safa soň ýeneden bir warakdan soň gelýär nämäniň? Mirasyň gürrüňe. Men şu ýerde aýdyp gideýin ol garaň. Mirasyň gürrüňem Allah tebarek we taala aýtýar ki, erkek oglan bolsun, gyz bolsun, ikisem saňa ferzent diýär. Atalar aýtýar, atalar aýtýar. Ikisem saňa ferzent bolýar diýär. Ferzent ki boldumy, onda diýär, erkekler ikisi alýar, gyz bir hisse alýar. Gyzam miras alýar, erkek oglanyňam miras alýar. Ana indi bir insan ki öz gyz doganyna miras bermese, ýa bolsa bezur bagşyşy alsa ýanyndan, ýa bolsa bizleriň mana şul zamanamyzdaky ýanak, eger sen miras aljak diýseň, onda saňa maňa ata diýip aýtma. Sen maňa dogan diýip aýtma, ine diýip aýtma, sen meňkä gaýdyp gelme diýse, onda bilsin ki şonuň her bir pyýala çaýam haram. Şonuň bir tegelek nany hem haram bolýar. Eger gyzyna miras bermese, gyz doganyna miras bermän iýip ýörse. Mawlana Taryk Jemil hafizahullah Pakistanyň ketde ulama dawetgerlerinden bolýar. Bul buzuryp kyssa berýär. Men diýär, maýdajyk talybul ilim pilläm bir botal asali diýär ustadyma Jemş Mawlana Jemşid saýyba alyp bardym diýär. Bir botal asal. Alyp bardym diýär, miziniň öňünde goýdum diýär. Menden ustadym sorady diýýär ki, Taryk Jemil, seniň ataň gyz doganlary barmy diýdi diýýär. Men aýtdym diýýär ki, beli bar, pupu diýýär olar. Beli bar diýdim diýýär, ýani ammelerim bar. Hop, seň ataň zemindarmy, ýeri barmy? Taryk Jemil sahib aýtýar ki, meniň atamyň ýeri bar diýip bolýar bular takryban. Şu mantykalarda beter ýerdar merdim. Beter bir zemindar merdimiň atalary. Beli ýeri bar diýdim diýýär. Aýa ataň gyz doganlaryna hak berdimi beren ýokmy ýerden? Men aýtdym diýýär ki, ýok häli taksyma eden ýok diýdim diýýär. Onda ustadym maňa aýtdy ki, şul getiren asalyňy men iýibilmeýän diýdi diýýär. Ýani haram diýip aýtdy diýýär. Fikir et. Bir botal asal haram boljak bolsa, seniň iýen palawyňam haram, şülläňem haram, şorbaňam haram, giýen lybasyňam haram, beste janyň haram, duaň nät kabul bolsun. O merdum, duaň nät kabul bolsun. Sen öz gyz doganyň hakyny iýip ýörsüň, gyzyňa hak beren ýok. Miras beren ýok. Mirasdan mahrum etýärsiň. Derhal ki, Allah Teala aýdyp goýan ki, miras alsynlar, miras beriňizler diýär, lekin sen aýtýarsyň ki, ýok, miras berjek däl diýersiň. Mirasdan haky ýok diýersiň. Anynda bir rakam iş etdiňmi, onda bilgin ki seniň tamam iýen zadyň haram, Allah tebarek we taalaň ýanynda jawab berersiň. Jawab bermeseň başga çäräň ýok. Gebe düşündiň? Garaň-eý, dini islamdan owal wakytlarda aýallara zorgüýlik etýär ekenler. Mirasdan beren ýok ekenler. Bargyryň, mirasy şol adamlara berýär eken ki, atyň üstünde oturybilse, düşmeniň alynda şemşir oýnadybilse we maly ganymat alyp getiribilse. Ana şu rakam adama miras degýär eken. Erkek oglana diýip goýdana. Gyzlara, aýallara miras degmiýär ekeni. Dini islam gelenden soň, Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam pygamberlige mebus bolansoň, mana bul aýy miras nazyl boldy. Hukmy miras geldi ki, o merdim, gyzlaryňyza hyýanat etmäň. Awala ha mährini goýberdiňizler, kekerdekden ötürip haramzada. Indi o mahrumy miras hem edip otyrsyňyzlar, kabyrda nädip ýatjak a? Allahyna nädip mulakat etjek sen, nädip ýüzüňi Allaha görkezjek? Awal bolsa mährini goý, kekerdekden ötür. Soň bolsa miras ýerini berme. Allah tebarek we teala saňa nädip rahmet etsin soň? Aýdana, seň awlatlaryňa nädip towfik bersin? Towfigem bermiýor. Allah tebarek we teala indi halas bolup gutulybam bilmiýorsyň. Allah teala hemmämiz pana bersin-de bir rakam hökümlerden. Garaň Allah näme diýýär. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.